Hemen gitjekşi bugün siz bilen funçoza saladyny taýýarlaşylar ýaly apetitni. Bu hemişeki görşüňiz ýaly ak görnüşde däl, bu salady polnoценный nahar hökmünde de iýip bilersiňiz. Rossiýada kän ýädik biz. Ilki bilen etimizi gowurýas, etimiz ýumşajyk pişmesi üçin içine suw salyp buglap bilersiňiz. Ondan soň beýleki göw önümlerini çalaja ýağda tepläp alýas. Eger de has ýağly iýmek islemeseňiz, swеж halda da ulanyp bilersiňiz. Pekin kapustasy, bolgar peres, soğan, çesnok. Funçozanyň şeýle gaýnakda edilýän görnüşini aldyk. 5 minut gaýnak salyp edip, soň suwuny syrykdyryp arkaýyn ulanybermeliyim. İçine soýawy sos, isleňize görä sos unagi biz öýde bolan saldyk. Duz, burç salyp garşdyrýas hemmesini birlikde. Ahirinde hyýar salynýar. Hemmesini garşdyryp biraz goýýas eldemine ve alıp arkaýyn iýibermelis. Köpden bäri ýesim gelip durdy. Isleňize görä içine salynjak owaşlaram özüňiz üýtgedip bilersiňiz. Hemen işden açyk bolsun.